Koşumş pikaplanmadan görkezeli. Avtomat korobka bilen pikaplanmady baýna. Avtomat korobka, mehanika. Bahalar koşumş ulan bara. Aba. Avtomat 34, mehanikasym 33,5. Fulllar şular ha. Fulllar birinci klas. Ada tuturlar Nissan Navara'mız wa gerek diýerler. Adamlar hormatly müşteriler. Bahasy 22 000. Muň geçen. Wagtyna şular hem trend etdi ama. Trend etdik şäherede gowy satdyk. Şäherem gowy. Adam Halady. Bahasy 22 000 ada tuturlar. Ine Eldivestamyz wa arasaja 26 model bolup gelen täze bahasy 24. Bahasy 24. Eldiveste 26 model. Çanganyň pikap görnüşi 5 vilayata afarmlanyny bolýar. Täze geldi, nomeri alynan, bahasy 22 000. 22 000 içinde diskabil sofkasyny talaba laýyk edip berýär. Pony full birinci klasy, arasy 0 probek. İçiniň salony bilen tanıştyraly. Maşin avtomat korobka, aňyrbaşy fuly, motory 2,5 gelýär. İlk 4 we birinci klas Çanganyň pikaby. Gazagystanda kän gördüm şu maşynlar. Kän bar. Bu baram. Beýlek maşynlar meselem bulardan gymmat. Ýöne bu widi çady 3 köşk. 22 000 bahasy. Gatgow Çanganyň pikaby. Kime gydykly bolsa, elbetde ýene Gäwrüstýankada bardyk bahaçyklary. Eliasimiz bar. Eliasimiz şunu 10 ay garaşyp berip bolýar. Şu Elias bar agaçy. 10 ay. 50 000 edýän 5-den ber 9 aýda ber, 5 ýaşdan berip bolýar. Ýesini arasaja 23.03 düýnüň güni goýdukdan şonu 33'tü. Cameron abmen edilen. Cameron bilen abmen. Şuňa bahasyny 30 000 etip goýar. Ay bolan bu da. Zavaskoy renk. Bu da satdylar netip. Şunu aňryk geçirelim şonu. Bunu alyp satdylar. 30 000 alyp satdylar berelim. 30 000. Ine F10 manyçyk. F10'uň hem ýagdaý gowy 23'tük goýduk. Bu F10'uň bahasyny arzallatyp goýýar. Näçe diýil goçum? 23'tük goýdukdan. Näçe diýil? Plança diýip agam sen şunu diýildi, şonu diýdi. Sen diýeni. Bunu 30 1 bunu 21. Bunun 21 etip goýar. 2015 bumperine de renk ýok. Alyp git BMW Center'a barlat, halatyňy alyň, maşynyň ýagdaýy gaty gowy. Mesele beýlek geçirmerkenik näme? Bolýar aňryk geçirälmi? Işläli goçum mesele ýok. BMW'ni 6 ay kredit berip bolýar. Motor iklik bahasy näçe? 20 000. 20 000 6 aya bölä. Öňünden 5 ýyl olmaýaş 6 aya bölüp goýýar. Bulam gerek. Ine Çanganyň stray görnüşünde bir tane var. Jil demşi. Jil iklik motor stray görnüşü. Arasaja lükli zatly. Bahasy bulan el ýeterli agitler. 18 diýip. 18 diýip. Sen diýen. 18 diýip. Jil kulreýmizden ine bir jaştuğumuz galdy. Gaty gowy diskabil sofkasy talaba laýyk edip otur. Ýoşukdan bir ucundan başladyk. Arasda awto hyzmatymy da girip edilip otur. Bahasy näçe etdik? 17. 18 diýip 17. 17 etip goýýar goçum. Arzalat ýöne gymmatlat gerekler. Muňam bahalaryny el ýeterletip goýýar goçum. Çangan X verser bahalaryny 15-den beri. Näçe sanak görnüşi gal 3 sanak görnüşi. Hemmesem afarmlanyny bolýar, hemmesem arasaja talaba laýyk edip berýär. Diskabil sofkasyny talaba laýyk nomerlerini alyp berýär. Barsyny galkyn tölew programmasyny bilen öz kartymyzdan төлewlerini edip artlaryna mugut afarmlanyny etip berýär. Maksat sowda etmek, maksat gowzady tanıştyrmak, maksat maşinsizleri maşinli etmek. Awto ulogsyzlary awto ulogly etmek. Dogry da goçum? Gäwürs Avtomarket ilmidama halkyn hyzmatynda. Senin aýtdyň ýa-da sen diýdiň Lexus men sana ýar berdiň ugradayny goçum bämi? Ýu arasynda birinji ýarda geçirýär taýdy. F10'am şeýde tatyrdy. Bolýar F10'am geçir, ikisini geçirýär goçum. Barmadyr? İşçälam. Bolýar işläri goçum. Ýatmaly işläri bolýar. Ýatan öküdi? İyim ýok. İyim ýok. İşläli. Gowzatlar tanıştyraly, gowzatlar görkezip geçeli. Günde barmy? Emre. Bizim Gäwürs Avtomarketimiz ýerden ondan akşam onu halkyn hyzmatynda. O maşinçylygyň bahasyny el ýeterli bahalardan biz günne aşa goýmaly dowam edýär. Geleceğin üçin ýaşykdan işlemeli eken ýana. Geleceğin üçin ýaşykdan işlemeli. Soň ýaşyň 40 bar, soň arkaýyn bolýanda araya garadyp. Soň hastalyk çykýar. Ýa-da öňe bir dost oglanmyň diýişýärler. Ýaşyň bolýar Emre. Ay borlay diýen göpgürüm bolýar. Plan wada edin ay borlay. Plan wada edil ay borlay. Ýaşykda gazanýan, ýygnaýan. Soň hödüýün ularynda görýän. İşşeýat garady. Umumyň görkezýät, garady işşeýat, garady. Klientler diňe sen toýla ýoksa bir semana görkezýät, gelaýdy.